نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Muhterem musulman doganlar, Esselamu Aleýkum we Rahmetullahi we Berekatuh. Geçenki jeleselerde Wahhabiýetiň hakynda we näme zatlar şuform bir zatlara galat fikriýe sebäp bolýar. Aýa şeýle bir zat biziň aramyzda bamy, ýokmy? Ondan sonra-da haka ýetjek bolsaň ýoly näme? Bir sini mesallar hakynda gürrüňdeş bolduk. Inşallah indi bu jeleseden beýläk Ol bir zatlar eke wehhabiýetiň alamaty diýip biziň aramyzda saýylýar, sanalýar. Şony alamat edip goýupdyrlar. Wehhabiýe jeli, wehhabiýe hofi. Muňa özüne meratip täýin edipdirler. Bir göreýli şu aýdylan zatlar aýa şu wehhabiýetiň alamatymy ýa ýok, ähli sünnet wel jemaat, hanefi mezhebiň muhalyfymy? Geçen jelesede aýtdym men. Ýüzden 95 bäşsi aýdylýan zatlar Ähli sünnet wal jemaata muhalyf. Hasdan has Hanefi mezhebiň fykyna muhalyf. Dogry däl. Eger şy wehhabiýetiň alamaty diýip aýdylýan zatlary biz kabul etsek, onda hemme ähli sünnet wal jemaat, hemme hanefiler nauzbillah wehhabi bolmaly bolýar. Inälekem hormatly tagsyrylaryň biri öz gürrüňinde şu form gürrüň berýär. Wehhabiler şeý diýip aýtýandyrlar, Hemme zat Allaň elinde. Hemme zatda Alladan dilemeli. Eger biri diýip aýtsa, Hedaýat-da Allaň elinde, gümrahy-da Allaň elinde diýip aýtsa, biliň şol wehhabidir. Indi şu aýdylan kep ştada çenli bir dogry kep şi. Ýani hedaýat-da Allaň elinde, yuzillu men ýeşe. Gümrahy-da, hedaýat-da Allaň elinde, ýehdi men ýeşe. Gümrahy-da Allaň elinde, yuzillu men ýeşe. Bular bir dogry, Kuranyň özi aýdyp duran kebi. Hemme zat Allaň elindeligi, bu-da türkmençilikde muny gadym ulamalar nakl edipdirler. Taňrysyz çöp başy gymyldamaz diýýär. Bular öz hol türkmensährada, türkmençilikde gadym ulamalar şony Kurandan, hadysdan bize agyda edip çykarypdyrlar. Hemme zat Allaň elindeligini. Biz bi Wehhabiň alamaty bolup başarmaýar bi. Ondan sonra-da geleýli Imam Azam rahmetullahi aleýhiň ýazan kitaby Fykh Ekber diýýär adyna. Agydada agyda hakynda ýazylan kitap. Imam Azam rahmetullahi aleýhiň öz agydasyny biz okyp bereýli, şuň hakynda näme iş? Imam Azam rahmetullahi aleýh Fykh Ekberde näme diýýär? Ve la yekunu fid dunya ve la fil ahire şey'en. Dünýede ahyretde hiç bir zat bolmaz illa Boljak bolsa, Illa bi meşiýetihi we ilmihi we kazahi we kadarihi. Her bir zat bolsa Allahyň islegi bilen, Allahyň ylmyna görä, Allanyň kaza we kadaryna görä bolar. Ymam Azamyň öz aýtýan kebşi. Wallahu Teala ýehdi men ýeşe we ýuzillu men ýeşe. Allah Teala halanyny gümrah eder, halanyny ýola salar. Allah kimi ýola salýar? Ýehdi men ýeşe. Her kimi hidaýeti gawy görse, Allah şony ýola salýar. Her kimde gümrah boljak bolsa, Allah Taala ony bar öz niýetine görä, kastyna Allah Taala gümrah etýär. Pes hidaýet gümrahy bu Allah Taalanyň elindäki zat. Bu Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň öz agydasy şi. Bu biziň agydamyz şi. Biz musulman dogan, şu tak gelinçä şu aýdylýan kep şu wehhabiýetiň alamaty däl. Belki ähli sünnet wal jemaat, Hanefi mezhep Ymam Ebu Hanife rahmetullahi aleýh biziň sahaby mezhebimiz, biziň onda Ymam Azamymyz agyda bilmeýän bolmaly anda nauzbillah. Hemme zat Allaň elinde diýip goýupdyr. Biziň agyda Maturidimiz ki, Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň agydasy. We şu zatlar hemme agyda kitaplarda ýazgyldy. Onda Ymam Azam agyda bilmeýän bolmaly, nauzbillah onda Ymam Azam wehhabi bolmaly anda. Şu kep dogry hem şeý diýmek. Nauzbillah. Ine Pygamber aleyhissalatu hakynda Kuranda bir gürrüň gelýär. Bir aýat nazil bolýar Pygamber aleyhissalama. Şonda sebebi nüzul näme bolýar? Wagtyky Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellemiň agasy dünýeden gaýtmaly bolýar. Ahyr deminde awwalla Pygamber Huda ony kän dawat berdi islamyň ýoluna, imana garşy. Ahyr deminde Pygamber Huda ýanyna oty. Pygamber awşaýar agasyny. Isgaýa, hahyş, temenna, birçe tarap aýt. Lä ilähe illallah diýip aýt. Men kyýamat güni sen Allahdan diläp alaýyn. Şu bir keleme derekli. Aýt sen şuny diýip diýýär. Aýtmady diýýär. Pygamber Huda bigadri narahat boldy. Agasy dünýeden imansyz gitdi. Allah Taala pygambaryny gowy görýär. Öz mahbuby, ýöne hemme zat pygambaryň elinde däl. Hedaýat pygambaryň elinde däl. Gomrahy pygambaryň hem elinde däl. Allah Taala aýat inderdi diýýär. Inneke la tehdi men ahbabte. Eý Resuly Huda, bişek sen öz gowy görýäniňi, eger çenlike sen agaňda bolsa, sen öz gowy görýäniň hedaýat edip bilmersiň. Sen öz gowy görýäniňi hedaýat edip bilmersiň. Welakinnallaha ýehdi men ýeşa. Bişek Allah Taala her kimi ki hedaýaty gowy görse, Allah Taala öz gowy göreni hedaýat etýär. Allah Taala her kimi gowy görse, şoň bolup berşini gowy görse, Allah şony hedaýat etýär. Pes bu aýdylýan kep musulman dogan ki hedaýat da Allaň elinde, gümrahy da Allaň elinde. Bu musulman dogan bi Wahhabiýetiň alamaty däl. Bu Ymam Azam rahmetullahi aleýh, Hanefi mezhebiň başlygy we hudy Kuranyň özi aýtýan kepişi. Ondan soňra ikilenji merhelede muhterem tagsyrylaryň biri naçizane aýat, ahadys okaýar. Şu maksat bilen şuny sabyt etjek bolýar ki hidaýat başga adamlaryň-da elinde bar. Gümrahy başga adamlaryň-da ellerinde bar. Mahluklara-da bir erk beripdir diýilýän kep aýtýar. Elbetde, Muň maksady näme şolar sebäp bolýa diýip şony düşündirjek bolýa. Egerçe niki alfazlar bir awadan sorasyna eda bolmady ýan. Netije alýa ki, hemçinany ki Allah Taala şu dünýede nagadar zatlar sebäp edipdir. Hä, pes biz-de Allahdan gaýryn sebäp bilip, Hudaýdan gaýryn sebäp bilip çagyrsak, sygynsak, kömek islesek aýby ýok diýip şuny etikat sabyt etýä. Owal delillerini eşdeýli, soram inşallah Galan gürrüňimizi inşallah taala gawy suratynda bähs ederis. Owal gaýdýan delili ki, Hudaýdan gaýrynda elinde bir zat bar. Allah taala-da başga bir zatlara sebäp goýupdyr. Şuny aýtýar, Sadakatu temna'u seb'ine new'an minel bela. Sadaka 70 form belany gaýtarýar diýipdir diýýär. Pes sadaka beladan gaýtarýan bolsa, meger sadaka Hudaýmy diýýär. Sadaka beladan gaýtarmaklyga bir sebäp. Et-tema'u tuzhibul hikmete min kulubil ulema. Ol baýdan, ol handan, ol maldar adamdan ulamalaň hantama bolmaklygy, şoň malyna we malyna göz dikmekligi adamyň ýüreginden, ulamalaň ýüreginden diniň düşümini aýrar diýýär Allah Taala. Ýene bir hadys getirýär. Namaz şeýtanyň ýüzüni, ýüzüni garaldar diýýär. Dogry iş. Namaz şeýtanyň ýüzi gara bolmaklygyna sebäp. Pes Allah Taala sebäp goýupdyr namazyň şeýtanyň ýüzüni garaltmaklygyna. Ondan soňra we azallahumus Samiri diýýär. Samiri Musa aleyhissalatu vesselamyň gowmuny gümrah etdi. Pes näme diýjek bolýar bilýäňmi? Şuny aýtjak bolýar ki, gümrahy pes Allahdan gaýryň elinde-de bar diýip aýtjak bolýar. Halyko Alladan gaýry gelende gümrahy ýok. Ol arada bir sebäp bir judagana bir bähsi elmi. Inne hadal Kuran ýehdi lilleti hiye akvam. Bişek şu Kuran aňrybaş bir gawy ýola hidaýat etýär. Biz Kuran-da hidaýat etýär, Allah-da hidaýat etýär. Oňa hakykat diýilýär, muňa mejaz diýilýär. Şu gürrüňden gelip şu gürrüňi sabyt etjek bolmaklyk ki, hamana Hudaýdan-da gaýryň elinde bar ahim hidaýat bar, Alladan gaýryň-da elinde gümrahy bar diýmeklik musulman dogan şu bir ulakan bir jüretçi. O näme diýip, şon bu bir bähsi elmi bir hakykat diýe, mejaz diýe. Aslynda bu bähse hiç bir degişikli gürrüň ýok ýani. Hidaýat gümrahy hakykatynda Allah Taalanyň elinde. Bärdäki zatlar bolsa bir sebäp, hiç kimiň elinde Allahdan başga hiç kimiň elinde şu hakynda hakykat hiç zat ýok ýani. Ondan soňra şu näçe hadysy, aýaty okyp, şulardan netije almaklyk, kemçinaniki Allah Taala Namazy şeýtanyň ýüzüniň garalmaklygyna sebäp edipdir. Sadakaň, belaň adamdan daşalmaklygyna sebäp edipdir. Ol Samiriň, hä, Musa aleýhissalamyň gowmunyň gümrah bolmagyna sebäp edipdir. Pes dünýä, dünýä alemi esbap, pes biz-de enbiýalary, öwlüýalary, şuhadalary, ýagşyzadalary, Ýa falany dadymy ýetişewer, ýa falany meň derdime şefa berewer, ýa filany muşkülimi çözewer diýip gygyrmaklykda aýby ýok diýen bir kep aýdylýar şu arada. Şuny aýdyljak bolýar ki, eger biz şo sebäp bilsek, dogry özünden dilemesek, pes şunda aýyp ýok diýen bir agydany sabyt etýär. Göreýli musulman doganlar, şu meselä girmezden öňçä, Şu gürrüňiň keşinden beýläk boljak, şoň ýüzden 90 sekizsi şu Alladan gaýry çagyryp bolýamy ýa bolmaýamy? Geçen dersede aýtdyk ki Alladan gaýry çagyrmaklyk ýaňky şeýer suratynda bolsa, tahaýýul suratynda bolsa, muhabbet ýüzünde bolsa, hä munda bir muşkil ýok. Emma men ýa falany diýip çagyraýyn, öz dadyma ýetişýän bileýin. Özümden habarly bileýin. Öz işimi dogrulaýan bileýin. Musulman dogan şunda irat bar. Irat barlygy nämeden irat bar? Kurana-da şu agyda ters. Hadysa-da şu agyda ters. Hanefi mezhebiň fykhyna-da şu agyda ters doganlar. Awala şu bähse girmäkäň bu kitabda bir mejazy hakykat diýip bir gürrüň bar. Bir bähsi elmi inşallah meni özüm ýalak deň-duş oglanlary ki ylymdan bir mygdar kelle çykarýarlar oňa inşallah ony Hezreti Merýem aleýhissalatu wessalamyň öwde gürrüň bar şony inşallah gowy açyklap düşündirerin. Ondan soňra ştada Tagsyryň gelip sadaka sebäp belaň adamdan daş almaklygyna, namaz sebäp şeýtanyň ýüzüniň garalmaklygyna we şoňa meňzeş başga zatlar sebäp diýip gelip şul kepden gyýas edip agydany sabyt etmekligi şu aňrybaşy bir günäkärçilik. Namaz dogry sebäp. Emma aýak gyýasyň üstünden we Kuran, hadys, ijma, kyýas. Agyda nämeden sabyt bolýar diýdik? Kuran, hadysy mutawatyrdan. Ondan soňra Kuran, hadysy mutawatyrdan öz düşünişiňe görä däl diýdik. Geçen 1400 ýylyň içinde şolaň aýdanyna görä agyda sabyt bolýar diýdik. Siz gidiň gözläň Hudaý bilen gasam. Walla bille tille hiç bir mufessir şu namaz sebäp Şeýtanyň ýüzüniň garalmaklygyna, sadaka sebäp, ada sadaka adamdan bela daşaltmaklygyna, pes şul aýatdan, şu hadysdan Hudaýdan gaýryny çagyryp bolýar diýen agydany hiç bir alym şu wagta çenli aýtmapdyr, diýmäpdir, ýazmapdyr şuny. Şeýle bir gürrüň hiç ýerde ýok. Gyýas etýär, o-da gyýas mujtehid-de däl, öz gyýasy. Aýak gyýas bilen agyda sabyt bolýar. Hä, ikilenjiden bir gürrüň dogry, namaz sebäp, sadaka sebäp, Ünär eken men suw içýän, men ganmaklygyma sebäp, ot ýakmaklyga sebäp, daş kelläň ýarylmaklyga sebäp, sebäpkän bulutlar asmandan ýagyn ýagmaklyga sebäp. Dogry zat. Emma aýa enbiýalar, öwlüýalar, şehitler ýeke şu dünýeden gaýdypdyrla. Aýa şulaň ruhlary şu dünýä gelip biziň işimiz dogrulmaklyk üçin sebäpmi ýa sebäp dälmi? Gürrüň şuň üstüne. Wede, enbiýalar, öwlüýalar, şuhadalar sebäp. Sebäpligini biz kabul etýäris. Emma nämä sebäp? Enbiýalar, öwlüýalar, şuhadalar ki şolaryň yzyna düşüpdirler, şolar şu dünýede adamyň dogry ýol tapmaklygyna, dogry ýola gitmekligine, şolardan hidaýat alyp, şolaryň gürrüňlerinden feýz alyp, sen dogry ýol tapmaklygyna Allah Taala şolary sebäp edipdir. Muny hemme kişi kabul etýär. Emma ölenden soňra-da, ölenden soňra enbiýalar, öwlüýalar, şular biziň dogamyzyň kabul bolmaklygyna sebäp. Rabbena âmennâ, ýa Allah biz iman getirdik, Seň özüňe, Seň pygambaryňa, fagfir lenâ zunûbenâ, ýa Allah biziň günälerimizi bagyşlawer. Wansurnâ alel kawmil käfirin, kafirlere ýa Allah bizi nusrat berewer, piruz edewer. Hä, pes enbiýalar, şular biziň näme, dogamyzyň kabul bolmaklygyna sebäp, bu dünýe heda, bu dünýede hidaýata sebäp, o dünýede, o dünýäki gaýdypdyrlar, hä, biziň dogamyzyň kabul bolmaklygyna şular sebäp. Ki muňa näme diýilýär musulman dogan? Muňa tewessul diýip aýdylýar. Tewessul diýip aýtdygy, Hudaýdan gaýry çagyrdygy däl. Tewessul diýilýän zat Allah Tagala sygynylýar, Allah Tagaladan dilenýär, arak bir zat salynýar. Tewessulda bir Hudaýa sygynylýar. Tewessuly hiç bir ähli sünnet red etmer. Hatda siziň şu wehhabi diýen adamlaryňyz hem tewessuly red edenak. Inälekem Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem Sahih hadysda gelýär. Pygamber Huda tewessül edipdir-de. Wagty Kuranda gelýär, Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren adamlar, Allahdan gorkuň, webtagu ileýhil wesile, Allaha ýakynlamakdan üçin wesile talap ediň. Şu ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren adamlar diýip hitap etmeklik Awwal başdan pygamberler öwde du. Şu kep pygamberlere hitap. Eý pygamberler, Hudaýa ýakynlajak bolsaň wesile talap ediň diýýär. Wesile iki gysym, biri ämalla bolýar, biri dogada bolýar. Dogada ämalla wesile etmeklik namaz wesile. Namaz kilidi behişt Namaz jennetiň açary. Ruze siper der beraber şeýtan. Arazaň şeýtanyň öňünde bir däne siper diýe. Bir gorag saňa. Arada-da Hudaýa ýakynlamaklyga bir sebäp. Ameli taýdan hemme musulmanlar şo wesile talap edip biýär. Emma dogada nämäň wesile edilýär? Pygamber Huda dogasynda wesile edipdir. Allahumma inni es'eluke bihakkis sailine aleyke. Ýa Allah men senden dileýän. Pygamber wesile etýär. Allahumma bar Hudaýa inni es'eluke men senden dileýän. Bihakkis sailine aleyke. Garyp-gasaryň hakyna men senden dileýän. Bu taýda bir bähsi elmi bar. Hak diýip aýtdygy näme? Ulamalar bähs etýär, Reddul Muhtarda-da gelýär. Başga kitaplarda gelýär, hak diýip dilemeklik dogry däl. Şony hiç kim hak, Allah Tagala bir hakky wujubysy ýok, hakky tefezzulysy bar. Oňam şu taýdan şon şu keleme bir dogry suratynda bolmaýar. Hak diýip dilemek dogry däl. Emma Hanefi mezhepde şu kep dogry, hak diýip dilemek dogry däl. Emma bir suratynda hak diýip diýen keleme arabyň dilinde başga bir many gelýär. Ajamyň dilinde, arapdan başgaň dilinde has-da biz Musulmançylykda i zabany farsyda ýa türkmençilikde bir hak diýmekden bir mana gelýär. O-da hormat diýen mana gelýär. Nälekem Reddul Muhtarda Kitab al-Hazr wal-Ibaha faslun fil beý' şoň içinde bir fasl bar faslun faslun fit tewessuli minallahi subhanahu we taala. Şo tada aýtýar ki, Ýa Allah men senden dileýän diýipdir pygamber, garyp-gasaryň hakyna, eger hakdan ew ýurada bil hak el-hurmete wal-azame Eger hak diýip dilemeklikden hormaty alynsa, azamaty dilinse, peşşi wesile bolýar. Ýa Allah men enbiýalaň, öwliýalaň, şuhadalaň hormatyna Seni Allahdan dileýän diýip wesile etse, häçe bir bolýan zat. Bu elbetde bir bähsi, yhtylafy, biri kabul etmän bilenler boljak iş ýok. Hanefi mezhebiň fukahalary şu hadysdan şuny ahz edipdirler ki, hormat diýip dilemeklik jaiz diýipdirler. Biri etmän bilen näme? Günäkärçilik ýok arada. Kabul edemak diýip aýtsa-da, ondan-da wehhabiçilik çykanak doganlar. Ýa ýene Pygamber Huda, Ýesteftihun-nebiyyu sallallahu aleýhi we sellem bi-sa'alikel muhajirin gelýär. Mirkatda gelýär. Şerhi Meşkat, Molla Ali Kaýy rahmetullahi aleýh, Pygamber aleyhissalatu vesselam garyplaň, gasarlaň dogasynyň berekedine Kafyrlaň aleýhine piruz bolmakdan üçin feth talap etýärdi. Ýa Allah şolaň dogasynyň berekedine maňa piruzy nesip et diýip Allahdan dileýärdi diýýär. Biz musulman doganlam wesile diýilýän zat hiç kimiň inkary ýok. Emma gürrüň şuň üstüne ki aýa enbiýalary, öwülýalary biz çagyraýly. Şolar şu dünýede özüni şoňa wesile bileýli. Aýa şolaň ruhlary şu dünýä gelip biziň işimiz dogrulanmaklyga sebäpmi ýa sebäp dämi? Musulman doganlarym, hiç bir mufessir Webtagu ileýhil wesile, Alla ýakynlamadan üçin wesile talap ediň diýipdir. Şuny hiç bir mufessir Hudaýdan gaýryny çagyrmaly diýip terjime edenak. Hudaýdan gaýryny çagyrmaly diýip tefsir edenak. Belki fakat bitçi sahyby Ruhul Beýan, inşallah men ony öz ýerinde gürrüň edeýin. Sahyby Ruhul Beýan rahmetullahi aleý, Allama Hakky rahmetullahi aleý, o bendäňde maksady ulamaýy hakykat we meşaýyhy tarykat şular wesile bolýar diýip aýtdygy, o-da öz diriliňde özüňe bir rahnama, murşit tutmaly diýip aýtdygy. Ki oň kebini yzarlaňda belli bolýar. Gaty in merhale bi hemrahiýe hezr mekun, zolamat est beters est hateri gumrahi diýýär. Hawa açyklap aýtýar şu zady, inşallah ony men ýerinde gürrüň ederin. Pes wesile diýilýän zat bar zat, pygamberiň özi wesile talap edipdir. Kuran aýdyp durşun bize, Hudaý ýakynjakdan wesile talap ediň. Emma gürrüň şuň üstüne musulman doganlam, ki aýa şu enbiýalaň, öwliýalaň, şulaň ruhlary şu dünýä gelip biziň işimiz dogrulanmaklyga sebäpmi ýa sebäp dämi? Diriliginde hidaýete sebäp, ölenden soňra dogamyz şolaň kabul bolmaklygyna, şolaň hormatyna diýip dilesek, hä şu bir sebäp. Emma aýa şolar şu dünýä gelip, biziň işimiz dogrulanmaklygyna sebäpmi ýa sebäp dälmi, şuň üstünde gürrüň açjak. Umuman, şuň hakynda gürrüň edilende derrew çykan töhmet urulýar. Bular şafaata müňkür. Bular keramata müňkür. Bular tewessule müňkür. Ýok musulman dogan. Biz şunuň hemmesini kabul etýäris. Nädip biz red etmeli şuny? Ine Imam Azam rahmetullahi öz agyda ýazan kitaby da şi. Keramaty öwliýa hak diýip dur. Tewessül öz içinde gelip dur. Hemme zat bar. Näme üçin tewessül red etmeli? Tewessül red etmeklikden bize näme çörek çykýar? Ýöne gürrüň şuň üstündeki, aýa şolary wesile bilmeklik, enbiýalaryň, äwliýalaryň ruhlaryny wesile bilip şolara sygynmaklyk, şu dogrymy? Gürrüň şuň üstünde. Musulman doganlarym bir gürrüň bar, şuny düşünmeli zat. Arada tagsyrylaryň biri gürrüň berýär. Gürrüňinde-de şeý diýýär, ki Hudaýdan gaýryny çagyrmaly däl bolsa, onda heleýiňi-de çagyrmaly däl, kömek almadan çürim. Ogluňy-da çagyrmaly däl, gyzyňy-da çagyrmaly däl, obaçyňy-da çagyrmaly däl, Dostuňda çagyrmaly däl. Bula bir boljak zat däl. Bulaýlak hem hemme kişiden kömek isleseň bolýa. Siz Hudaý Tagalaň bu aýtýany Hudaýdan gaýryny çagyrma diýip, siz öwülýalary muň içinden çykarjak bolýaňyz. Şu gep asyl dogry däl şu wehhabiýetiň alamaty diýip aýtýar. Musulman dogan Hezreti Omar razyýallahu anhuň bir aýtýan kebi bar. Beter bir düşümli kep. Hemme aýtýan kepiller düşümli kep. Emma şu biri beter biziň gürrüňimize bir derek, bir degişikli gürrüň şi. Hazreti Omar razyýallahu anhu aýdypdyr, Men neşe'e fil islam we lem ýa'rifil jahiliýe fekad nakadal islame urweten urweten diýýär. Her kim iki musulmançylykda ulalsa, egerçe iki alym bolsun, egerçe iki barahym ylmyň ugrunda gezip bir adam bolsun, emma musulmançylykda ulalypdyr, we lem ýa'rifil jahiliýe, ol jahiliýeti gablez islamy tanymapdyr. Kuran kime inipdir? Nämäni dawa edip inipdir? Kuran nämeniň üçin dawalaşmak üçin gelipdir? Kuranyň agydasy dawada kim bilenmişdik, ony bilmese, fakat nakadel islam, yslamy bölek-bölek edip diýe taşlar şol adam diýe. Äpberip goýberer diýe. Biz yslamy ki tanymaly, yslamyň gabla jahiliýeti-de tanymaly. Tam meni seni musulman düşüner ýalak şu Kuran. Wagty Hudaýdan gaýryny çagyrma diýýä. Alla ud'uni, meni Allany çagyr diýipdir Hudaý Taala. We la ted'u min dunillah, Alladan gaýryny çagyrma diýipdir Allah Taala. Şuny bilmeli şu Kuranyň dawasy kim bilen şi. Aýa Kuranyň dawasy heleýi çagyrmaň gürrüňmi? Ogly çagyrmaň gürrüň. Bu bolsa anda Pygamber Hudaý gelip aýdarlar kafirler, eý Muhammed, sen näme sen aýtýan kemiň akla gelenak. Iýýäke nesta'in, fakat senden kömek isleýäs eý Allah diýip aýtýaň namazda. Sen öz ýaranyňdan kömek isleýäň kim? Sen Jeňgi Tebuka gitmek bolaňda üç tarap ýaranlaňy çagyrdyň, geliň kömekleşiň maňa diýip. Seň aýtýan kemiň akla gelenak diýmeli şola. Emma taryhy yslamda şo pygambaryň wagtyndaky kafir müşrikler eger çenliki kafir müşrik-de bolsalar şu owalky öz etýän galat fikirleriniň hakyna ylmy bardylar. Şu kebi şolar aýtmadylar musulman doganlar. Pes hä şuny düşünmeli Kuranyň dawasy kim bilen? Kuranyň dawasy bäri baş üç jemaat bilen musulman dogan. Şuny düşünsek hemme gürrüň bize belli bolýar. Kuranyň dawasy birä mesihile bilen Isa aleýhissalama ybadat etýärler, Hudaýyň ogly bilýärler, şoňa sygynýarlar. Ikilenjiden Kuranyň dawasy ýahudile bilen we kaletil ýahudu Uzeýrun ibnullah. Ýahudiler, nauzbillah Uzeýr Allahyň ogly, şony ybadat etýärdiler, şoňa sygynýardylar. Üçülenjiden butperestler bilendi dawasy. Butperestlik etýärdiler. Allah Tagala şu üç jemaat bilen Kuranda dawasy, başga-da güruhlar bar, olar heniz gürrüň dursun. Şu üç jemaatyň gürrüňini biz düşünsek, biziň gürrüňimiz aça-aça inşallah Taala belli boljak Hudaý Taala nesip etse. Mesihiler bilen Kuranyň dawasy mesihiler bilen. Nirde gelýär? Inälekem Kurany açaýly. Kuranyň dawasy inälekem Sure Maide aýy sady şonze we sady hiftede 116-njy aýat 117-nji aýatynda iňki Sure Maide iňki soňy. Şonda Hudaý Taala bir ýagdaýy beýan etýär, bir dastan, bir wageýi beýan etýär Isa aleýhissalamyň hakynda. Ertir Allah Taala Isa aleýhissalamy kyýamat gün getirjek we aýtjak, We iz galallahu ýa Isa ibne Merýem, ýatla ol bir zamanyny, kyýamat gün boljak ýagdaý şi. Allah ylmy bilen şu wagt aýdyp goýupdyr. We iz galallahu ýa Isa ibne Merýem, ýatla ol bir zamanyny ki aýtdy Allah Taala, Eý Isa Merýemiň ogly, a ente kulte linnas, aýa adamlara sen aýtdyňmy, ittehizuni we ummiye ilaheýni min dunillah, Meni we meniň enemi ilah tutunsynlar, Hudaý tutunsynlar, nauzbillah Hudaýyň ogly bilsinler, hajat rawa bilsinler, muşkil guşa bilsinler, dadyma ýetişýän bilsinler, sen aýtdyňmy şulara diýip aýtjak diýýär. Kal, subhanallah. Kale subhaneke, aýtdy diýse subhaneke, ýa Allah sen pak. Ma yekunu li an aqula ma laysa li bihak. Meniň lyýagatymda ýok, men beýle bir zat aýdyn ki, nahak bolsun. In kuntu qultuhu faqad alimta. Eger men aýdan bolsaň, ýa Allah sen şony bilerdiň. Ta'lemu ma fi nefsi we la a'lemu ma fi nefsik. Ýa Allah, sen meň wujudymda näme bar sen bilýärsiň. Sen meň kalbymda näme bar sen bilýärsiň. Emma men seň wujudyňda näme bar, men ony bilemok diýdi diýýär. Inneke ente allamul guýub. Bişek eý Allah sen hemme basyrgy zatlardan habaryň bar. Eger men şeýle bir zat aýdan bolsam sen habaryň bolardy. Ma kultu lehum illa ma amartani bi. Men aýtmadym Beni Israililere. E men bir zat aýtdym şolara. Aýtmadym meger bir zat aýtdym. O-da näme? Eni abudullah. Allahny ybadat ediň diýip aýtdym. Rabbi we Rabbekum, şu Allah meniň-de Rabbym we siziň-de Rabbyňyz şo. Soram şada aýtýar. We kuntu aleýhim şehiden ma dumtu fihim. Ýa Allah bolup berşenden habarym bardy, bolup berşenden şaýatdym, bolup berşen ýagdaýlaryndan ýa Allah görüp durdum. Haçana çenli? Ma dumtu fihim, madam ki aralaryndadym. Aralarynakam habarym bardy, ýa Alla! Şu wagt Isa aleýhissalam tabakayy çarym asamanda, dördünji tabakada, ertir kyýamat güni Allah Taala getirjek. Felemma tewaffeýteni, Isa aleýhissalam şu arada ýok. Dünýä geljek ýamaşadan ýamaşan dünýeden gaýtjak. Inälekem Isa aleýhissalam diýýär, Ýa Alla, aralarynakam habarym bardy. Felemma tewaffeýteni, Ýa Alla, ol wagty ki meni asmana göterdiň. Ýa Alla, ol wagty ki sen meň janymy aldyň. Kunte enter-rakibe aleýhim, Ýa Alla, has sen şolardan habardar, has sen şolara negahban. We ente ala kulli şeýin şehid, Sen hemme zatdan sen habarly, ýa Alla. Stada, elmi maany taýdan Er-Rakybyň başyna elif-lam gelipdir. Şu hasyr şu ýa Alla, men-ä arasyndakam habarym bardy, ondan soňra ýa Alla fakat seň habaryň bar. Men aslynda hiç zatdan habarym ýok diýip aýtdy. Indi gözel gürrüň dursun musulman dogan. Ki şu günki mesihiler Isa aleýhissalamy çagyrýarlar we Isa aleýhissalamy öz ýagdaýlaryndan habarly bilýärler we Isa aleýhissalama ybadat etýärler. We Isa aleýhissalam Kuran aýdyp dur şuny. Kuran diýýär, Isa aleýhissalamyň habary ýokdy. Isa aleýhissalam öz dilinden ertir kyýamat güni Isa aleýhissalamy inkar etjek, Isa aleýhissalama ybadat edenleri, Isa aleýhissalamy çagyranlary, Isa aleýhissalama sygynanlary, Isa aleýhissalamy her ýerde hazyr-nazyr bilenleri we-de şuňa Injil diýip aýdylýar. Injiliň özünden okyp beren şu Injili muharrefe, şu Injilde şu günki gün mesihileriň agydalary ýazygly. Näme diýýär we-de? Inälekem. Injili Mettaň ahyrynda gelýär. We tälim dehid, Isa aleýhissalamyň dilinden aýdypdyr, nauzubilla. Şoňa nisbet berýärler ýalan kepi. We tälim dehid ke heme çiz haýra ki be şema goftam enjam dehen we bedanid diýýär, Isa aleýhissalamyň dilinden aýtýar. We bedanid ke men her ruze ta engazaýy alem ba şema hessem diýipdir. Isa aleýhissalamyň dilinden Mesihiler şu günki gün etigady şu musulman dogan ki Isa aleýhissalam biz her ýerde bolsak biz bilen hazyr-nazyr. Bizden habarly, bizden eşidip du, bizi görüp du, ybadat etýärler şoňa. Mele İsa aleyhisselam olar lazym pygamber. Bir nebi, sade nebi däbi. Bir weli däbi. Bir şehit däbi. Bir ýagşyzada dä. O bir olar lazym pygamber, uly pygambersi. Hemmesi 5 däne. Şoň biri şi. Men habarym ýok diýip aýtýar. Musulmançylykda näme diýilýär bilýäň? Käseleri bar, pygambaryň şu täji başynda ýorýar. Ýok. Bu Isa ile ki Isany çagyrýar. Ola Hudaýyň ogly bilip çagyrýar. Bilmeýän bilmeýän şoňa meňzeş Hudaýyň özi diýip çagyrýar. Ýa Peser Peder Ruhul Kudus diýip çagyrýar. Ýa ola Isa sen ybadat etýärlemiş diýip. Biz enbiýalara, öwlüýalara ybadat edemzok kim? Biz ýöne çagyrýar. Biz enbiýalara, öwlüýä ybadat edemzok kim? Musulman dogan, ybadat etmek diýe etmesizligiň gürrüňde. Hudaý ýa Hudaýyň Ogly ýa nauzubilla şoňa meňzeş Peser Peder Ruhul Kudus diýmekde dä. Kuran aýtýar we de, Ýa Alla we kuntu aleýhim şehide aralarynakam habarym bady. Meni göterdiň ýa Alla aradan göterdiň äkitdiň habarym ýok. Habarym ýok diýip aýtýar şi. Gürrüň şuň habarsyzlygyň üstüne. Ybadat etmek diýä, ony sebäp bilmek diýä, sebäp bilmesizligiň gürrüň dä. O käteleri diýýär-de, Ýok, biz enbiýa öwlüýäni çagyrýas, Hudaý şoňa şo gudraty berýär diýip aýtýas diýýär. O sen Kurana näme jogap bermeli onda? Eger Hudaý gudrat berýän bolsa, onda Allah Taala Isa aleýhissalama gudrat berip bilmeýär meger? Haýsy bir wagt pygamberi Huda Mesihilere gelip dawat berende, we-de mesihiler siz beýtmäň muny, siz ybadat etmäň, siz muňa sygynmaň, siz muny çagyrmaň. Hä, sygynsaňyz-da, Hudaý şoňa şo gudraty berýär, şeýtmäň sygynyň diýip diýip pygamber mesihilere rahnamaýy edipdirmi? Hiç bir bolan zatmy pygamberyň ömründe? Kurany açyklap aýdyp dur. Ýa Alla men habarym ýok diýýär. Aralarynda habarym bar diýýär. Bu-da injilçileriň akydasy şeýle. Emma meň habarym ýok. Musulman dogan gözle. Kafyry musulman bilen deňeltmek maksadymyz ýok. Ol kafyr ilki Kurana ynananak, Yslama ynananak, Hudaýa ynananak, Pygambere ynananak, aslyn külli şeriaty inkar edigri. Seni meni musulman iki hemme zada gabul. Emma şu arada ýalňyşlyk ýüzünden enbiýa öwliýalary çagyrýas. Musulman dogan, kafir bilen musulman hiç wagtda deň bolmar. Emma şu agyda dogry däş. Şuny Kuran aýtýar şuny. Habarsyz Isany, habarsyz Behawetdini, habarsyz Halyt Nebini, habarsyz Ahun kakany, habarsyz Resuly Hudany gelip Allah bilen deňeltseň, şuňa näme diýilýär? Men aýtmaýyn, siz özüňiz aýdyň. Hudaý bilen Hudaýyň bendesini deňeltseň, şuňa näme diýilýär? Men aýtsam, palan ahun şeý diýip aýdarsyň sen. Gelýär ştada inälekem Pygamber aleyhissalatu vesselam hakynda Sahih Buharyda hadys gelýär. Eýnen ştada. Sure-i Maide eýnen ştada Isa aleyhissalamyň aýtýan gürrüňinde. Köplenç tefsirlerde-de bar özde. Pygamber Huda aýtýar, meniň ýarallamy bir mygdar nauzubilla jähenneme garşyny alyp barýarkala. Ýarallam diýýärleri Pygamber Huda ölenden soňra nagadar murtet boldular arada. Pygambere iman getirenler. Sahaba diýip bir adama diýýärler, pygamber görüpdir, iman getiripdir, şol iman bilen dünýeden gaýdypdyr. Olar iki arada murtet bolupdyr, olara sahaba diýilmeýär. Şonda pygamber Huda diýýär, wagtyky getirýärler bir mygdar meň ummatymyň, meň ýaranlaryň bir mygdaryny jähenneme garşy alyp barýarlar. Men bulaň öňünden çykjak, ýa Allah, bular meň ýaranlarym, o sahabi, o sahabi. Bular meň ýaranlarym, ýa Allah, bulary nirä alyp barýarsyňyz? Allah tarapdan aýyljak diýýär, Inneke la tedri ma ahdesu ba'dek. Sen bilmeýäň bular senden soňra näme etdiler. Pygamber Huda mowludyň mejlisinde gelip hazyr-nazyr bolýan bolsa, häli-şindi aýlap ýören bolsa, Ýa Resulullah diýip çagyranda ýetişýän bolsa, Pygamber Hudaň özi aýdardy-da, Hawa ýa Allah men habarym bar şulardan diýmeli. Emma Hudaý näme diýýär? Inneke la tedri ma ahdesu ba'dek. Sen bilmeýäň bular senden soňra näme etdiler. Şonda Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Şonda men-de Abdysalyh Isa aleyhisselamyň aýdanyny aýtjak, Ve kuntu aleyhim şehiden ma dumtu fihim. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şeý diýýär, Ýa Allah men madamiki ummatyň arasyndadym, şolardan habarym bardy. Felemma teweffeýteni, ol wagtyky ýa Allah meň janymy aldyň, kunte enter rakibe aleyhim. Ýa Allah has sen şolardan negahbandyň. Sen hemme zatdan habarly ýa Allah. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şi. Sahih Buharyň hadysy şi. Men habarym ýok diýip aýtýar. Ýälekem ştada bir hadys bar ha. Arz-y amal diýip bir hadys bar. Pygamber Huda amal arz bolýar diýýär. Duşenbe bilen penşenbe güni. Ummatyň edip beren işi pygambere kökedilýär. Sogaby kökedilýär diýýär. Arz-y amal. Şu forum seň ummatyňda iş boldy, sogap, şu gadarda günäh boldy diýip. Hemişe sogapdy günäden kän bolýar. Şon sogabyň azajygy birine on berilýär. Şu hadysdan käwagtda istidlal edilýär, Nauzubillah pygamber Huda gelip bar hony arada gezip beren bolmaly, ýa biziň aramyzdan habary bolmaly we-de şu hadysyň özi aýdyp dur pygamberiň hiç zatdan habary ýokdugyna. Şon eger pygamberiň habary bar bolsa, pygambere arzy amal etmegiň näme manasy bar? Öz habary bar kimiň? Habarla gidip habar bermekligiň näme manysy bar? Hä, pes şu hadysy arzy amal. Kädiler şuny seýi bilipdirler her bir suratynda şundan Hudaýdan gaýryny çagyrmaklyga ýa Resuly halan Hudany çagyrmaklyga hiç bir delil ýok doganlar. Belki şi hadysyň özi Pygamber Hudaň hiç zatdan habary ýokdugyna delil. Ondan soňra geleýli ýene Kuranyň dawasy kim? Kuranyň dawasy heleýiň çagyrmalymy, ogluň çagyrmalymy, gyzyň çaýy şundan-da gürrüň bolup durmahy. Bu gelmeli Kuranyň dawasyny bir düşünmeli. Kuran kim bilen dawalaşýar? Mesihiler bilen kim? Isa aleyhisselam arada ýok. Şony çagyryp, şoňa sygynýarlar, şolar bilen dawalaşýar. Ýa ine Uzair aleyhissalatu vesselam. Ýehudiler Uzair aleyhisselama ibadet etýärdiler. Şony Hudaýyň ogly bilýärdiler. Şoňa sygynýardylar. Ine alekem Sure Bakara Aýe diwisto penjahu nuh. Şunda Uzeýr aleýhissalamyň dastany gelýär. Ew kellezî merre alâ karýetin we hiýe hawiýetun alâ uruşiha. Uzeýr aleýhissalam bir obaň gapdalyndan geçip barýarka, bir obaň gapdalyndan geçdi diýip, çelem-çäş, o bamlar ýykylygyllu, adamlaryň süňki bar, heýwanlaryň süňki bar, çelem-çäş bolup ýatyr. Ýüregine bir sorag geldi diýýär. Kale ennâ yuhyi hâzihillâhu ba'de mewtiha, Allah şuny näform direlder şular diýip diýýär. Keýfiýetinden sorady diýýär-de. Sen bir ussaň öý bejerjegini bilýäň, näform bejerjek kaşy diýip bir pikire galýaň. Gidip göresiň gelýär. Bu-da pygamber imany bar Allah kyýamat güni direltjekligine. Keýfiýetden sorady, näform, näme şekilde? Fe'ematehullahu mi'ete am. Allah Taala şol pygamberi 100 ýyl öldürdi diýýär şo sada. Summe ba'ase, ondan soňra diriltdi diýýär. Eý Uzeýr, kem lebiste? Näçe ýatdyň ştada? Kale lebiste ýewmen ew ba'de ýewm. Ýa Allah bir gün ýa bir günüň mygdary diýdi. Allah Taala diýýär, Kale bel lebiste mi'ete am. Ýok, Uzeýr, seň aýtýan jüräň däl. Sen 100 ýyl ölüp ýatdyň ştada. Fendur ile taamike, taamyň gözle, we şerabike, suwuň gözle, lem ýetesenne, üýtgemäpdir. Gözledi diýýär, öňküsi ýalak Allahyň emrinde du. Wendur ile himarike, eşegiň gözle diýip diýýär. Eşegini gözledi diýýär, çelem-çäş bolup süňkler kelle-başak bir ýerde gapyrgalar üstüne ýykylgyly. Gözüniň öňünde süňkler bir-birine birikdi diýýär. Allatagala daşyna et geýdirdi diýýär. Göň oturyp haňňyrman durdy diýýär. Kale a'lemu. Ennallaha ala kulli şeýin kadir. Bilýän Allah Taala hemme zada kadyrlygyny belli etdi. Gözüniň öňünde awal ylmy bolsa indi ýagyny ýetdi diýýär. Gözi bilen gördi diýýär. Indi göze şi Kuranyň dawasy ýahudiler bilen ki Uzair aleyhissalama ibadet ederlemişdik. Şoňa sygynarlamışdyk. Şu Hudaýyň ýakyn bendesi diýip şoňa bara hem dada ferýat urarlarmyşdyk. Musulman dogan, dogry olar ibadet ederlemişdik. Her bir galat taryky edipdirler. Musulman dogan Kuran şuny aýtýar, şu ölüp ýatan adam daş-töwereginden habary ýok şoň. Özünden-de habary ýok, suwundan-da habary ýok, eşeginden-de habary ýok, obasyndan-da habary ýok. Biz şu Kuranyň aýtýan gürrüňi. Kuranyň dawasy heleýiň çagyrmaň gürrüňi däl. Ýa ogluň çagyrmaň gürrüňi. Kuranyň dawasy şu ölüp giden adamlaryň gürrüňiniň hakynda. Ondan sonra bulara ölüp gidipdir. Indi bir gürrüň bar arada. Öli eşitýärmi, eşitmeýärmi? Ony inşallah men jaýynda gürrüň ederin. Öli eşiden bilen musulman doganlar pygamber Huda welakin la ýujibun jogap bermeýärler diýdi ölüler. Bar eşidanne bilen seň dadyňa jogap berjek ýok ölüleň arasynda. Geliber iş derdiň bolsa diýip duran ýok. Dogry Sahyh Buharyň öz hadysy inşallah men ony öz ýerinde gürrüň ederin inşallah taala. Bular indi ölüp giden adamlaryň gürrüňi. Musulman dogan göze her adamda azajygy dört däne perişde bar. Her adamda azajygy. Ikisi gündiziňki, ikisi gijäňki. Ertir namaz, ikindi namaz şulaň postlary ebez bolýar şulaň. Dogruça Allah Tagalaň ýanyna bimesal zatynyň ýanyna biziň ämallarymyz äkitýärler şaýatçylyk bermeden çüri. Heý şu wada çenlim haýsy bir kitapda, haýsy bir alym, haýsy bir akylly adam şuny aýdypdyr hawa, şu ertir agşam gidip duran perişdeler bar. Şundan diläň bula gidip Hudaýdan dilesin diýen gürrüň hiç akla gelýän gürrüňmi? Hudaý iki hemme ýerde ba. Hop, awala enbiýa öwliýalar biz çagyrýar, olar bizden habary ýok diýýär Kuran. Isa pygamber habary ýok. Ozeýr pygamber habary ýok. Ýene şu perişdeleň habary bar. Ýazyp dur şular, äkidip dur, her günde ikiler gidip gelýärler. Emma aýa şulara, eý falan perişde, ne sen ha kiramen katibin, sen git-de Hudaýdan diläwer. Şu kep dogry kepmi? Hudaý kemratdan habary bar. Hä tewessül etjekmi? Ýa Allah! Imanyňy tewessül etýäň, amalyňy tewessül etýäň, enbiýalaryň, öwliýalaryň hormatyna tewessül etýäň. Şu bir jaiz zat. Emma sen habarly Allany näme habar bermeli ahym bizi? Bir ulakan gürrüň daşy. Hudaý kemratdan habarly. Sen näporym habarly Allah habar berjek ahym. Ulakan bir ýalňyş. Ondan soňra ýene bir gürrüň bar. Bula fakat bar ahim kiraman katibiniň gürrüňi. Sure-i Ra'd 11-nji aýatynda Allah Taala adamyň daş töwereginde nagadar perişdeler bar diýýär. Lehu muakkibatun min beýni ýedeýhi we min halfi. Şol ynsanyň öňünden ardyndan gitýän perişdeler bar. Ýahfazunahu min emrillah. Allahyň emri bilen şol perişdeler Allahyň emri bilen şol adamdan hefazat etýärler diýýär. Hop Allah Taala şu perişdeleri Biziň hefazatymyzdan üçin sebäp edipdir. Hiç perişdeden kömek islemeli diýen gürrüň barmy? Biriň maşyny agyp gitýär, perişdeler hefazat etmeýär. Näme diýip? Ýahfazunahu min emrillah. Allahyň emri bolsa hefz etýärler. Palan motordan ommalak azyk gitýär. Perişdesi bar kim? Nädip perişdeler hefz etmedi? Allahyň emri boldy ki şony tembih etmeli boldy ştada. Hiç perişdeler bardy biziň daş töweregimizde. Kuran aýdyp dur şony. Kiraman katibinden başga mahsus perişdeler bar. Ynsany hefazat etýärler diýe. Allaň emri bilen emma. Aý şolaň elinden bir zat barmy? Eger şolaň elinde bir zat bolsa, aý şular Allah seni sebäp edip goýupdyr. Şulardan dilemeli diýen gürrüň barmy? Aý falan perişde sen daş töwereginde gezip beren bolmaly. Kuran şeý diýip aýtýar, biz Kurana imanymyz bar. Biz habardar bolaweriň. Allahdan dilemeli, Allah Tagalaň elindäki hemme zat, perişdeler-de şoň elinde, pygamberler-de şoň elinde, öwliýalar-da şoň elinde. Tewekkül ner bolar endişe maýa. Tewekkül ner bolar endişe maýa. Gewniň iberme her haýsy jaýa. Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa. Alladan özgäge söýenji bolma. Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa. Alladan özgäge söýenji bolma. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýh aýtdy. Daýanjyň, söýenjiň, hemme zadyň bir Hudaý. Hä, Alla ara her kim iberse iberer özýän. O taýy bize bir repli zat däl oň. Ondan soňra ştada ýene bir gürrüň açyklasym gelýär. Şu tagsyryň şu aýtýan gürrüňinden. Şu Hudaýdan gaýry çagyrmaly däl bolsa, heleýiňde çagyrmaly däl, ogluňda çagyrmaly däl. Şu bir ulakan bir ýalňyşlyklygy belli bolýar. Çün Kuranyň dawasy Ozeýriň hakynda, pygamber, Isaň hakynda, pygamber. Ol butperestleň-de hakynda inşallah men ýerinde gürrüň ederin. Ýöne geleýli tefsire. Kuran wagty keştada Allahdan gaýryny çagyrma diýip aýtýar. Wagtyky Kuran Alladan gaýryny çagyrma diýip aýtýa, şu Alladan gaýry kim şu doganlyň? Şuny bir açyklaýly tefsire görä. Kuranda kän aýatlar gelýär. Sure Ýunusyň ahyrynda gelýär. Ve la ted'u min dunillah. Hudaýdan gaýryny çagyrma. Ma la ýenfa'uke ve la ýedurruk. Biriki saňa peýda-da berenak, zerer-de berenak. Çagyrma şony diýýär Hudaý Taala. Ha. Ve men azallu mimmen yed'u min dunillah. Sure Ahkaf aýy şiş. Tefsir-i Mezheri, Jildi heşt, Sefeýi sisedi newedi çar, Tefsir-i Mezheri özi ähli tesewwuf, hakkany sofylaryň biri şi. Öz tefsirinde şu gürrüňi açyklaýar, ki şu Alladan gaýryny çagyrmaly däl diýdi, şu Alladan gaýry kim şi? Bolsa Kuran okyp bereýli. Tefsirini aýdyp bereýin, Tefsir Mezheriden. We men azallu mimmen yed'u min dunillah. Kim gümrahrakdyr ol bir adamdan ki Allahdan gaýryny çagyrýar. Allahdan gaýry kim ştady? Heleýiň gürrüňmi? Ogluň gürrüňmi? Ýok. Birini çagyrýar ki men la yestejibu le. Bir adam çagyrýar, bir kişini çagyrýar, ki şoňa jogap bermeýär, jogap bermeýäni çagyrýar. Haçana çenli? Ilâ ýewmil kyýame, kyýamat güne çenli indi çagyryp dursaň jogap bermeýär diýipdir. Heleýiň-ä saňa şu wagt jogap berýär ki, ogluň-da saňa şu wagt jogap berýär. Heleýiň urşan bolsa ýene bir günden jogap berýär. Ogluň sen bilen gahar bolsa ýene bir günden jogap berýär. Dostuň çagyranda jogap berýär. Kuranyň dawasy kimi çagyrmaklykda? Men lâ ýestejibu leh, birini çagyrmaklyk ki şol şoňa jogap bermeýär. Haçana çenli? Ilâ ýewmil kyýame, ta kyýamata çenli jogap bermeýär. We hum an duaihim gafilun, we hum şol çagyrylýanlar Isadyr, Ozeýrdir, bilmeýän botlardyr, enbiýalardyr, şuhadalardyr, hemmejekleri şol çagyrýanlardan gafilun, gafyl şular diýýär. Habary ýok şolaň diýip aýtýar. Indi gürrüň ştada umuman tefsir edilende şu aýatyň sebebi nuzulynda Alladan gaýryny çagyrmaly däl. Ol bir kiki habary ýok diýip aýdylanda, umuman bir botuň hakynda diýip aýdylýar. Musulman dogan şu taýda men şuny tefsirden okyp bereýin. Awwala inälekem tefsiri Kabuly arada bar. Tefsiri Kabuly jildi sewwum, sure Nahl, aýy bistiýek, bistinde, şu taýda-da şu gürrüňi açyklapdyr ki, Hudaýdan gaýryny kimligini, ikilenjini tefsiri Mezheri, jildi heşt, Aýe şiş, Sure Ahkaf, Sefeýi sisedi newedi çarynda şu gürrüňi açyklaýar. Umuman biz musulman doganlarymyz Wehhabiýeti tanytmaly bolanda, ýa Hudaýdan gaýryny çagyrmaklygy towjih etjek bolup, tefsir etjek bolup, şuny ähli sünnetiň agydasy diýip aýtjak bolanda, Ştada näme? Hä, bu aýat, bu aýat-a botlaň hakynda inipdir. Siz botlary enbiýalar bilen deňeltýäňizmi? Öwlüýalar bilen deňeltýäňizmi? Botlaň hakynda inen aýaty siz başga kişä ýorýarsyňyzmy? Bu heniz bir bähsi ilmi, lefzi min dunillah am bolýar-ow, am hemme kişä şamyl bolýar-ow, men zewil ukuldan çürim-ow, bu bähsde heniz dursun. Hudy, Allame Mezheri rahmetullahi aleýh, Aýdan kefin aýdaýyn. Näme diýýär o-da? We men azallu, kim gümrahrakdyr, mimme ýed'u, bir adamyniki çagyrýar, bir adamyniki ybadat etýär, eý ýa'budu we ýetlubu hajatihi diýipdir. Duany üstada hem ybadat mana alypdyr, hem çagyrmak mana alypdyr. Kim gümrahrakdyr ol bir adamdan ki Allahdan gaýryny ybadat etýär we Allahdan gaýryny hajat dileýär, kim ol? Heleý oglan guşaňyryň ýok. Men la ýestejibu leh, Hudaýdan gaýry birini çagyrýar, ki şoňa jogap bermeýär ta kyýamata çenli, eý mädämeti dünýä, şu dünýä ahyryna çenli indi sen çagyryp otursaň, şolar jogap bermeýär. We hum şol çagyrylýanlar, Isa, Ozeýr, an duaihim gafilun bu çagyrýanlaň çagyrmaklygyndan gafyl diýýär. Hop, näme diýesi bolýar? Li'enneha imma jamadatun, Ýa şu Hudaýdan gaýry çagyrylýarlar, ýa şular daş, botlar, la ýesma'u we la ýa'kil. Bulara eşden akdam, düşünen akdam diýýär, muňa gürrüň ýok. We imma ibadun musahharun, Ýa şul Hudaýdan gaýry çagyrylýarlar, bir bendeler ki Allah Tagalaň emrine musahhar, muştagiluna bi ahwalihim, öz hal-ahwalatlaryna, öz hal-ahwalatlaryna meşgul, öz ýagdaýlary özüne, Kim ýaly? Ke Isa, Isa aleýhissalam ýaly. Ke we Uzeýr wel melaike. Perişdeler ýaly, Uzeýr aleýhissalam ýaly. Olar öz ýagdaýyna başagaý diýýär. Bir adam eke şu form zatlary çagyrýar. Şondan gümrahrak kim bar diýip aýtýar, Hudaý saklasyn, Allah Taala ştada. Pes göze musulman dogan, gürrüň şuňsy ne? Ke wagty ke Kuran şuny aýtýa, Alladan gaýryn çagyrmaly däl, şu kimiň gürrüňi? Şu ölüp giden adamlaň gürrüňi. Enbiýalaň gürrüňi, öwlüýalaň gürrüňi, şuhadalaň gürrüňi. Wagty enbiýalaň elinde, Isa aleýhissalatu wesselam, Uzeýr aleýhissalamyň elinde hiç zat ýok. Kuran men habarym ýok diýip dur. Kuran habary ýok diýip dur. Sen şu taýda gelip özüň ýorup şony çagyrmaklyň. Ýok, biz Hudaý ýetirýär diýip aýtýarsa. Hudaý şoňa şo gudraty berýär diýipdir. Sen nauzbilla, biz şo Kuranyňka ynanaýlymy ýa şu türkmen ýorguda ynanaýlymy? Biz onda eger Kurany eger garar bolsa şu formy ýorup ýorup muň hemmeni towjih etmeli bolsa, onda ertir kyýamat güni aýa şu mesihiler-de şeý diýmerdilermi? Ýa pygamber Huda mesihilere şu formy etigady öwretmerdimi? Kuran açyklap aýdypdyr, men habarym ýok diýip aýt. Isa pygamber men habarym ýok. Ozeýr pygamber men habarym ýok. Perişdeler habarymyz ýok diýip aýtjak. Goňşy taýda musulman doganlar şu etiga dogry däşi. Ondan soňra sözüň ahyry wagt dolup barýar. Şu agyda bir Hudaýa sygynmaly diýen agyda bi wehhabiýetiň alamaty däl doganlar. Dogry Ymam Azam biziň mezhep başymyz. Dogry şuň öz agydasy şu. Inälekem okyp bereýin men şuny. Öze. Inälekem Jeldi no. Kitab Al-Hadr wal-Ibaha. Raddul Muhtar, Faslun fil Beý', Faslun fit Tawassul min Allah subhanahu we Ta'ala-da, Ştada we fit Tatarhaniýe ma'ziýen lil Muntaka an Abi Ýusuf an Abi Hanife rahimehullah Ebu Ymam Ebu Hanife rahmetullahi aleýhiň mez agydasyny beýan etýär ştada bir Hudaýa sygynmaklykda näme diýýär o-da? Ymam Azam şeý diýipdir, La ýenbagi halal däl, dogry däl. Käwagtlarda bolýar la ýenbagini aý halafa owla diýip mana açjak bolýarlar. Reddul Muhtarda bap bar. Ýa la ýenbagi bimana la ýahillu Kitabul Jihatda gelýär. La ýenbagi limen azza merreten en ýuazziye merreten uhra mekruh tehrimi gelýär. Ymam Azam rahmetullahi öz akydasy şi, La ýenbagi halal däl, li ahadin bir adama dogry däl, en ýed'uwallaha illa bihi, ki Hudaýa sygynsyn, Hudaýa çagyrsyn, Hudaýy çagyrsyn, meger şol Hudaýyň özi bilen şol çagyrmaly. Hudaýyň özi bilen çagyrmaly diýdigi näme? Eý bizatihi we esmaihi we syfatihi. Şol Hudaýdan ýa Allah, Ýa Rahman, Ýa Kerim, Ýa Gafur, Ýa Şekur diýip şol Allah Tagalaň owadan owadan atlary bilen Allah Tagala sygynmaly. Zaty bilen, sypaty bilen diýe. Wed-duaul ma'zunu fi, ejaza berlen doga şi. Näme doga? Hudaýa sygynmaklyk. El-ma'muru bih, emr edilipdir özüne-de. Ud'uni estejib lekum, Allah diýýär. Ud'uni estejib lekum, meni Allahny çagyryň, men siziň dogaňyzy ejabat edeýin. Emr edilen dogaşy. Aýa behewet-nyýatan çagyrmana bize emr bolupdyrmy? Heleýiň çagyrmana emr bolupdyrmy keşim biz ybadat diýeli. We-de bir zat ybadat boljak bolsa baýat Allah tarapdan emr bolmaly. Heleýiň çagyrmaly, ogluň çagyrmaly, gyzyň çagyrmaly diýip emr bolupdyrmy Allah tarapdan bize? Şu dessurmy şular çagyrmaklyk bize? Dessur ýok kim? Haýsy bir Kuranda hadysda ogluňy çagyrmaly, gyzyňy çagyrmaly diýipdir. Terbiýet bermeli diýipdir. Iýjek-içegiňi getirmeli diýipdir. Kömekleşmeli diýipdir biri-biriňe. Ejaza berlen doga şi, El-me'muru bi, emr edilipdir. Allah tarapdan. Mä ustafide min kawli Teala. Imam Azam rahmetullahi aleyh şu agydany nireden çykarypdyr? Welillahil esmaul husna fed'uhu biha. Imam Azam diýýär, Kuran şeý diýip aýdypdyr diýýär, ki Allah Taala üçin bir owadan-owadan atlar bar. Kuranyň başyny açyp görende 99 ýaly at ýazypdyrlar Allah Taala. Binihaýat Allah Taalanyň atlary bar. Şol 99 at bilen Allah Taalany çagyrmaly. Ýa Rahman, Ýa Kerim, Ýa Alim. Üstadyn bir ulakan gürrüň daşy özi. Wagty keşe Ymam Azam rahmetullahi aleýh şeý diýipdi. Wagty Allaň özi aýdypdy, Welillahil esmaul husna. Allah Taala üçin bir owadan atlary bar. Fed'uhu biha. Siz şol Allahny, şol Allaň owadan atlary bilen çagyryň. Ud'uni, meni Allahny çagyryň. Men siziň dogaňyzy kabul edeýin. Ve la ted'u min dunillah. Allahdan gaýry çagyrmaň diýip, Kuran aýdypdy. Hudaýdan ulakan näme bar ahy? Pygamberden ulakan näme bar ahy? Ymam Azam rahmetullahi aleýhden biziň aramyzda ulakan kim bar? Kişi Ymam Azam rahmetullahi öz agydasy şi. Pes musulman dogan bir Hudaýa sygynmaklyk nauzubillah bi wehhabiýetiň alamaty däl. Belki şi dogry Ymam Azam rahmetullahi öz agydasy. Kuranyň aýtýany şi. Hadysyň aýtýany şi. Hadysda-da gelýär. Pygamber Huda sahyh hadysda Hody Mişkatda gelýär. Iza sa'alte fes'alillah. Her wagt kömek isleseň. Allahdan kömek dile. Dileseň Allahdan dile diýipdir. Iza sa'alte. Her wagt ki dileseň Allahdan dilemeli. Allahdan dilepdir. Ve iza ista'ante festa'in billah. Her wagt ki kömek talap etseň Allahdan kömek talap etdir. Pygamber Huda ştada eşege münüp barýar. Ýanynda Ibn Abbas radiyallahu anhuma şoň arkanda oty, şoňa şu nesihaty berdi diýýär. Kömek isleseň Allahdan isle, kömek talap etseň Allahdan kömek talap et. Şu öz aramda diri gezip ýören kömek talap etmeli bolsa, Pygamber Hudaň özi eşekden kömek talap etdi, oýlap gitmeden çürim. Diriň gürrüň bolsa şu. Diriň gürrüň däl musulman doganlarym. Osam şu taýdan marahym biz şu taýda galygly. Biz şu bir düşünmeli gürrüň. Biz kimiň kemini kabul edeýli? Kuranyň aýtýanyny biz kabul edeýlimi? Pygambaryň aýtýanyny kabul edeýlimi? Ymam Azamyň aýtýanyny kabul edeýlimi? Şu agyda nirden gelmeli ahym şu? Ýaňy aýtdyk-a, o-da Kuran, hadisi mutawatir bolmaly. Fukaha mujtehidleň aýdan kepine görä bolmaly. Kuran mufessirleň aýdanyna görä, inälekem tefsir Merseliden men okyp berdim. Mufessirler şeý diýipdir, Alladan gaýryny çagyrmaly däl diýende, şu botuň gürrüň däl diýýä. Heleýiň çagyrmak, ogul çagyrmak bulaň gürrüň däl diýýä. Belki Isany, Musany, Uzeýri, enbiýalary, şulary çagyrmaklygyň gürrüň diýip aýtýa. Pygamber Huda gelip özi eşegiň üstünde ýörüp barýarka, eşekden kömek alyp dur ýörümeden çürim. Pes Pygamber Huda şu ýanyňda bir-birine kömek almaklygyň gürrüň däl şi. Wagtyky Zylkarnaýn, Fe'inuni bi kuwwetin diýip, öz diriliginde, öz ýanyndaky Ýajuj-Mäjujiň öwünde durmadan kömek alýar. Bu diriň gürrüňi, Kuranyň dawasy kimiň gürrüňi? Ölüp giden adamlaryň gürrüňi. Botlaryň gürrüňi. Inşallah Taala indiki jelesede Şu başdaky şübheleri ke şu arada ba. Bir Hudaýa sygynmaklygyň hakynda ke şu musulman doganlarym öwürläp-öwürläp aýtýan. Men ştada bir öwülýalary, enbiýalary botla bilen deň etmän gürrüň däl. Kuran şuny aýtýar, wagtyky Kuran ştada Botlar embi, botlar hiç zatdan habary ýok diýip aýtýar. O tarapdan ýaňy aýdyp berdim. Ýaňy sure Maidanyň ahyrynda Eý Isa aleyhissalatu bir zatdan habarym men bar diýip aýtdymy? Bar, botuň habary ýoklugyny hemme kişi kabul etýär. Muňa gürrüň ýok ki. Isa aleyhissalam ulul azm pygamber. Uzeýr aleyhissalam pygamber. Aý Allah Taala bulara bot ahym, bulaň hiç zatdan habary ýok. Ine Isa bardyr, Uzeýr bardyr. Bulaň habary bar diýip, şulara bir edafa bir zat sabyt etdimi şu habarly bolmaklykda? Isa aleyhissalam ulul azm pygamber. O-da men habarym ýok diýe. Uzeýr pygamber, bir-de meň habarym ýok diýe. O tarapdan botla, olaň da kösen habary ýok ýa. Osam şu taýda musulman doganlar, şuň hakynda biz ýalňyşmaly. Biz kafir bilen musulmany deň etmek niýetimiz ýok. Belli bir zatda ol kafir ike kafir, hiç zada ynananak. Şu musulman ike musulman, gelip bir siri galat fikri derekli, bir galat fehmi derekli, bir siri arada täwilatly derekli, gelip şu galat fikriye düşüp, Hudaýdan gaýryny çagyrýa. Hä, şu bir galat fikri işi, emma şuňa nauzubilla kafir ýa muşrik diýmek niýetimiz ýok. Şol musulman galat fikirden bir zat bir zada mubtela bolsa, şol aňrybaş bir günah kebirä murtekip bolan adam, hä, aňrybaş derejä ýetip-de barahym Kurany inkar etse, pygambary inkar etse oňa kafir-de diýiler, müşrik-de diýip aýdylar. Emma şu galat fikir derekli musulman doganlar, şu zatlar biziň aramyzda döräpdir, biz şundan toba etmeli. Şuňa nauzbillah şerigatda şirk diýip aýdylýar. We şuny Hudaý Tagala geçjekkä diýipdir. Hatda pygamber Hudaň özüne wahy edildi. Wa laqad uhiya ileýke, eý Resuly Huda, saňa wahy edildi. Wa ilellezine min qablike, senden owal geçen pygamberler bar, nagadar sany belli däl, olarda wahy edildi. Näme wahy edildi? Le in eşrekte, ferzen eý Resuly Huda, eý Muhammedi Mustafa, Eý, Ymamul Murselin, sen eger nauzubilla, le in eşrekte, eger Hudaýa nauzubilla şirk getirerseň, le ýahbetanne ameluk, seň hemme çeken zähmetiň batyl bolar diýýär Allah Taala. Pygamber Huda Allah Taala şeý diýipdi. Biz musulman käwagtlarda bular pygamber Huda fereden aýdylypdyr. Ki eý musulman sen hawasyň jem et-a, şu seň pygamberiň, şu pygamberiňe-de şu hitap ba. Eger sen pygamberiň bola-bola, Muhammedi Mustafa bola-bola, Ymamul Murselin bola-bola, Ymamul Enbiýa bola-bola, şuda nauzubilla etjek işi däl-a. Sereden şuda eger şirk getirasa, şuň hemme 23 ýyllyk pygamberçilik şuň batyl boljak nauzubilla. Emma pygamber hergiz beýtjekgä. Oň aýdypdyrla, beder migen diwar beşnebe diýä. Gapa aýdypdyrla, ki penjare eşitsin. Hawasymyzy jem edeýli şuň hakynda. Musulman doganlarym, şu bir aňrybaş günäkärçilik. Hä, wesile talap etmeklik bu bir şerigatda bar zat. Iman bar, ämal bar, ämaly salyha bar. Bir diri adamyň ýanyna baryp doga etdirýärsiň, maňa doga edip ber diýýärsiň. Hä, munda-da bir irat ýok. Geçen enbiýalaň, öwlüýalaň, şulaň hormatyna çyp çagyrmaklykda munda-da bir irat ýok. Palan öwlüýäň hormatyna diýip çagyraňda, hä, seň dogaň kabul bolmaly diýen gürrüň-de ýok, ýöne o jür bir gürrüň. Asly wesile öz imanyňy Rabbena amennä fagfir lena zunubena Ýa Alla men iman getirdim, meň dogamy kabul et diýip Alladan dilemeli. Ameli salyh etmeli, namaz okymaly, araza tutmaly, salawaty bermeli, sadaka bermeli, gawy işlere goşulyşmaly, gawy mejlislere barmaly, doga etmeli, Ýa Alla men şu namazy senden çürim okydym, Ýa Alla men şu palan garyba senden çürim kömek etdim, Ýa Alla men palan işi senden çürim bitirdim, Ýa Alla şu Amalym wesile etýän, men dogamy kabul et diýip Hudaýdan dileýärsiň. Diri adama baryp doga etdirýärsiň, hä munda-da irat ýok. Geçen enbiýalaň, öwlüýalaň hormatyny edip dileýärsiň, munda-da bir ulamalar jawaz beripdirler, etseň irat ýok. Emma bir gürrüň bar ýöne, enbiýalaň, ha, öwlüýalaň, enbiýalaň, sahabalaň adyny tutmak dogry, Hezreti Omaryň hormatyna, Hezreti Alyň hormatyna diýip. Emma ondan bärde geçen adamlar bar, tabeýi ta kyýamata çenli. Olaň adyny tutmaklyk dogry däl. Mutlak öwülýalaň, enbiýalaň, şuhedalaň, ýagşy adamlaň hormatyna diýip duarahym şufarym dilemeklik. Olaň adyny näme tutmak dogry däl? Biehtirami bolmasyn. Şon olaň hakynda aýat hadys inigisiz ki şular jenneti diýip. Inşallah hemmesi jennetidir. Emma akyda diýilýän zat ýaňy aýtdyk-a bir ýagyny zat bolmaly. Şon munda bize bir ýagyn ýok. Ulamala El-mu'temed fil-mu'tekad Allama Turpoşi rahmetullahi aleýh Henefi mezhep 700 ýyldan mundan owal geçen adam şoň şu öz agydy ähli sünnet wal jemaatda ýazyp goýan kebşi. Allah Taala hemmelerimize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi.